Ar almakçı bolsaň adam şekilli adamdan, özüň bilen deň adamdan almaly. Her ayaga batan tiken üçin elini gana bulap durmagyň hem manasy ýokdur. Mirali. Hikaya bu da geçer. Görip wezirler öz aralarynda maslahatlaşyp Miraliýyny gizlemegiň fikrine düşüpdirler. Olar oň bilen gezmäge giden bolup, Miraliýyny çöl içinde bir guya taşlapdyrlar. 2-3 gün Miraliýden hiç habar bolmandyr. Sultan Soyun onu hiç yerden tapman, belki öýkelep gidendir diyen oy bilen gaýgy gama batyp heňlenip oturan eken. Gam bilen gaýgy bilen soldy baharyň gülleri. Bir iş bilen şähere gelip Sultan Soyunyň aýdymyny eşden çopan onu ýat tutupdyr. Soňra ol çopan meýdanda goýun bakyp ýörke Sultan Soyunyň aýdymyny ýadyna salyp heňlenipdir. Gam bilen gaýgy bilen soldy baharyň gülleri. Çopan aýdymyny gutarmanka yerin aşağından şol aýdymyň izini ýitirmän ses çykypdyr. Dostuňy çağa salandyr saýramaz bülbülleri. Çopan sesiň niden gelenini bilip bilmän ol aýdymyň izini hem ýadynda saklapdyr. Ol çopan şähere gelende Sultan Soyunyň gam bilen gaýgy bilen soldy baharyň gülleri diýen aýdymyny eşidip, dostuňy çağa salandyr saýramaz bülbülleri diýip geçivermekçi bolupdyr. Sultan Soyun çopany saklap, ol aýdymy niden öwrenenini sorapdyr. Soňra çopan şol aýdymy çölde aýdyp ýörke, onuň izini dawam etýän ses eşdenini aýtýar. Sultan Soyun işiň niden gelip çykanyny aňlap, wezirlerini öz ýanyna çagyryp, olaryň öňünde şert goýar. Şeýle bir söz tapyň, şol söz meni hem şatlandyrsyn hem da gynandyrsyn. Eger şol söz tapmasaňyz, onda siziň baryňyzyň hakyňyz ölümdir. Diýmekden maksady söz Sultan Soyunyň Miraliýyny tapyň diýdigidir. Amma wezirler ona düşünmändirler. Olar öz aralarynda näçe göterişip goşsalar da sultany şatlandyryp, gynandyryp biljek söz tapmandyrlar. Olaryň ejelleri golylanlygy üçin ýene Miraliýa ýalbarmakdan başga çäre tapman, at başyny çekmän oň ýanyna barypdyrlar. Olar öz eden işlerine ökünendiklerini ma'lum etmek bilen sultan şertini aýdyp, özlerini goldamagy, onu guýydan çykarjakdyklaryny, ol işin üstüni bütünleýin bastyrmagy ondan haýyş edipdirler. Mirali olara bir söz öwredipdir. Wezirler Sultan Soyunyň huzuruna gelip baş egipdirler. Sultan Soyun olardan soranda bu da geçer diýip jogap beripdirler. Sultan Soyun olaryň üstüne kıygyrypdyr. Haramzadalar, bu sözler sizin ağzınızdan çıkan söz däl. Bu sözü kimden öwrenen bolsaňyz, haydan hay aýdyň. Bolmasa baryňydan ganun gotura derman ederin, diýipdir. Wezirler ol sözü Miraliýdan öwrenendiklerini, onu ondan ozal guya taşlandyklaryny boyun almaly bolupdyrlar. Sultan Soyun olara buyurupdyr. Siz guya gideningizde arany adımlap gaýtdyňyzda Miraliýyny gezegine arkaňyza göterip getirin. Wezirler Miraliýyny göterip getirenlerinde Sultan Soyun wezirlerden aralmagy Miraliýynyň özüne tapşyrypdyr. Mirali Sultan Soyuna garap jogap beripdir. Ey sultanım, siz Miraliýyny näçe siňleseňiz hem onuň tek tanap bileňiz ok. Mirali öz ýüregine kine saklayan adam däl. Size de maslahatym şeýle. Ar almakçy bolsaň adam şekilli adamdan, özüň bilen deň adamdan almaly. Her ayaga batan tiken üçin elini gana bulap durmagyň hem manasy ýokdur, diýär. Yazan Berdiker Babayew.